Azatlyk radiosynyň habarçysy Covax halkara waksina gadnasynyň üstü bilen Türkmenistanyň 200 000 doza koronavirus vaksinasy bilen öpçün edilendigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň eginde şol başlygyna gadnanyň iýeren vaksinalary awaza milli syýahatçylyk zoglugyna we Türkmenbaş şäherine ýerleşýän edara kärhanalary ýeberilipdir. Covax gadnasy pes we orta girdejili ýurtlary vaksina kömegini berýär. Resmi hasabatlara görä şu wagt içinde merkezadi ýurtlarynyň Özbegistan we Täjikistan gadnanyň üstü bilen AstraZeneca vaksinalaryny kabul etdi. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy UNICEF, Bütün dünýä banky Gavi vaksina ýaranlygy Bill and Melinda Gates gadnasy Raýat jemgyýetleri, şahsy taraplar we käbir ösen döwletleriň hökümetleri Covax gadnasynyň çägine pes we orta girdejili ýurtlaryň koronawirusa garşy vaksina bilen öpçün edilmegine gatnaşýar. Bütün dünýä banky Türkmenistanyň ortadan ýokary girdejili döwlet hasaplaýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň 200 000 doza vaksina bilen öpçün edilmegi barada Covax'ın media wekillerinden komentari alyp bilmedi. Galybertede bu maglumat boýunça Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we Derman Senawaty ministrliginden komentari almak filan şygmady netije bermedi. Habarçynyň maglumatlaryna görä awaza milli syýahatçylyk zoglugynyň obatdaky syýahatçylyk mögüsüne görülýän taýýarlyklaryň çägine mehmanhany işgärleri öz hasabyna AstraZeneca sanjymyny kabul etdi. Mehmanhany işgärleriniň arasynda geçirilen sanjymy işler üçin we mehmanhanalaryň awatlyş işler üçin olardan adam maşyna 200 000 manat meşberine pul ýygnalypdyr. Golaýda hökümetçi Orient neşri türkmen mediasyna salgylanyp Orsiýetde öndürilen Sputnik V, Epivac, Corona, Hataýda öndürilen CoronaVac şeýle-de İngiliz Şwed kompaniýasynyň öndüren AstraZeneca sanjymlarynyň Türkmenistana getirilendigini habar berdi. 2021-nji ýylyň fevralyna Covax halkara vaksina gadnasy arkaly İlkinci bolup Gana döwleti 600 000 doza Oxford AstraZeneca vaksinasyny kabul etdi. Mart aýynda Moldova we Bosniýaly Ýewropa ýurtlary halkara vaksina gadnasynyň üstü bilen 14 000 doza vaksina kabul etdi. Türkmenistan 2021-nji ýylyň ýanwaryna Merkez Aziýada ilkinji bolup Russiýada öndürilen Sputnik V COVID-19 sanjymyny hasaba aldy. Ýanwaryň aýagyna çenli Epivac Corona Rus vaksinasy hem ýurtda belli alındy. 14-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň awazada geçirilen göçme meclisinde aýdylmagyna görä, bu ýyl din çalışma ötüminde milli syýahatçylyk zoglugyny din jalmaga istek bildirýän raýatlar vilayatlarda we Aşgabatda koronawirusa garşy sanjym kabul ederler. Bu aralykda Orient neşri demir ýollary kärhanasyna salgylanyp 1-nji ýuldan başlap Aşgabat Türkmenbaş Aşgabat ugur boýunça ýürüýte ýolagçy otlatmaklarynyň ýoly goýuljakdygyny habar berýär. Ýöne maglumata görä ýurt içinde ýolagçy otly gatnaglary bilen bagly hereket edýän häzirki çäklendirmeleriň möhleti 1-nji ýyla çenli uzaldylypdyr. Häzirki wagtda Aşgabat, Mara, Türkmenabad we Daşow ugrlary boýunça ýolagçy otly gatnaglary böleklüğünde keldildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatlary önüktirilen vaksinalaryň awaza getirilendigini habar berýär. Türkmenistan ýurda getirilen vaksinalaryň möçberi barada anyk sanlary ma'lum etmeýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenbaşda mehmanhanalaryň işgärleri bilen bir hatarda ýyry zawodlaryň işgärleriniň döwlet taksi sürüjileriniň we portu işgärleriniň sanjym edilmegine garaşlýar. Bir medisina işgäriniň anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä Türkmenbaşda 60 ýaşa ýetmedik ýöneköý raýatlara tölegli, 60 ýaşdan ýokary raýatlara mut sanjym edilmegine garaşlýanlygy barada maglumatlar bar. Türkmenistan şu wagt içinde ýurdun durly künjeklerini, durly gatnaklaryň arasynda koronawirusa garşy böleklüğün sanjym işlerini geçirdi. Hususy taraplar we halkara guramalar bilen bir hatarda Birleşen Ştatlary, Germaniýa, Birleşen Paşalyk, Ýaponiýa, Kanada, Hytaý ýaly ösen ýurtlar galy bersede, Ýewropa Birleşigi Covax gadnasynyň çägine özge ýurtlara vaksina kömegini berýär. Şu günler Türkmenistanyň harby ullugy ýazgy çagyryş mögüsümi dowam edýär. Ýokary bilimi tamamlap goloýda daşary ýurtlardan dolanan ýaş ýigitler karantin möhletlerini tamamlananlaryndan soňra destine harby ullugy alınıp gidilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Mart aýyna Täjikistanyň apreliň soňky günlerinde Özbegistanyň gelen raýatlar karantin döwründen soň harby komissarlyga çagyrylýar we destine harby bölümleri alınıp gidilýärler. Karantin möhletini tamamlap gulluga çagyrılan ýaşlar habarçynyň maglumatlaryna görä Täjikistanyň we Özbegistanyň ýokary hujaýlaryna we kollejlerine bilim alýardy. Olar okuw möhletini dogry tamamlan ekeni. Türkmenistanyň obatdaky harby gulluga çagyryş mögüsümi 17
2 martda ılan edildi. Harby gullukdan boşadylmagy hukuky bolmadyk raýatlary gullugy çağırmak we möhletini tamamlanan raýatlary gullukdan boşatmak işleri iýunyň ahyryna çenli dowam eder. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler pandemiýa sebäpli halkara gatnawlaryň ýatyrylmagynyň netijesinde odal ýokary okuw maksady bilen daşary ýurtlara çykan harby gullugy ukyply köp sanly Türkmenistany ýaşlary ýurdu dolanyp bilmeýär. Onsuz hem Türkmenistany orta bilim 12 ýyllygy geçileli bäri habarçynyň sözlerine görä ýazgy çağırış mövsümi kıyın geçer. Geçen yıllarda Azatlyk Radiosu orta bilimi tamamlanan ýaşlaryň mektep partasyndan harby gullugy alınıp gidilýänlikleri barada habar berdi. Türkmenistanyň 2013-2014 okuw ýylyndan başlap ýurtly hökmany orta bilim 12 ýyllyk okuw maksatnamasyna geçirildi. Ýöne munyň ideýany 2016-njy ýylda ýurtda orta bilimi gaýtadan 10 ýyl möhleti geçirmek barada maglumatlar peýda boldy. Türkmenistan ilkinji gedek 12-nji klasy tamamlajak ýaşlar häzirki düdügün dowam etse 2025-nji ýylyň maýyna uçurulmalar. Orta bilim alýan ýaşlar iýun aýynyň soňky günlerinde harby komissarlyga çağırılıp soňra şol ýerden harby bölümleri alınıp gidilýärler diýip bir Türkmenistanly Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Iýun aýynyň 11-nji synp okutan okuwçylar harby gullugy alınıp gidilýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenabadyň harby wekilliginiň bir serkerdesi Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen anonim gurrundaşlykda harby gullugy çağırış mövsüminde gullugy çağırylmaly 18 ýaşyny dolduran raýatlaryň sanynyň ýyl-ýyldan azalýanlygyny gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurdun ilan sany barada takyk sanlary ma'lum etmeýär. Ýaşlar daşary ýurtlarda ýaz paslaryň nobatdaky çağırış mövsümine gerekli ýaşlary zordan harby gullugy çağıryp plany dolýar diýip serkerde sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Özbegistanyň bu Täjikistanyň ýurdu dolanan studentlerden jemi 250'den gowrak talip harby gullugy çağırlypdyr. Öýe dolanan ýaşlar ýurda ayak basanlaryndan soň karantindan soň harby gullugy alınıp gidilýärler. Şol bir wagtyň özünde habarçynyň maglumatlaryna görä ýörüýte howa gatnawlary arkaly ýurdu dolanýan harby bilýärdi bolmadyk ýaş ýigitler derhal harby komissarlyklar tarapyndan hasap alınýarlar. Türkmenistan erkek raýatlary 16 ýaşdan soň harby hasap alýar we 18-27 ýaş aralygynda olary mejbur harby gullugy çağırýar. Harby hasapda duran raýatlar ýaşaýan ýerlerinden hemişelik göçenlerine ýa-da 6 aýdan artyk möhlet bilen daşary ýurda gidenlerine harby hasapdan çykmagy we daşary ýurtdan dolanyp gelenlerine 2 hepdeniň dowamyna harby hasaba durmagy borçludurlar. Galiberse Türkmenistan ynanjy sebäpli hökmany harby gullukdan boyun gaçyrýan raýatlary alternativ gulluk mümkinçiliklerini hödürlemeýär. Polisiýanyň ykdysat jinaýatlara garşy göreş bölümi we keselleriň ýaýramagynyň öňüne almak bilen mesullanýan topar Däniw etrawynyň Galkynç şäherçesinde 10 tonna tohumluk çigidi we 1 tonna araslanmadyk. Yarım taýýar ýagdaýdaky ösümlük ýagyny çigidi gysyp ýag çykarýan enzamy ele sarly diýip Azatlygyň Lewatda habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä bu hili ogurluk hadiselary Farapda hem giňeýran. Ekis üçin niyetlenen tohumluk çigitler o resmiler tarapyndan artdyryp ýalmak ýa-da ekilmeli ýerlere gerek möçöründen az tohum sepmek arkaly şahsy peýda görmek üçin aşaklykdan hususy adamlara satylýar. Emma döwlet eýçiliginiň näkmetli wagtda bu hil habarlar berilmän prezidentiň wagtal geçirýän paş ediş çärelerine çenli jemgyýetçilikden ýaşyrynlykda ýa-da resmileriň öz arasynda saklanýar. Şol wagtda TDK-nyň 14-nji maýda habaryna görä Gurbanuly Berdimuhammedow vice-premier Esenmurat Oralgelliýewiň hasabatyny dinläp anyklaşdyrmazdan owa senagat puwdugynyň dolandyryş ulgamyny mundan beýlekde kämilleşdirmegi tapşyrdy. Şeýle nesir prezidentiň kärinneçileriň we ekrançylaryň zähmetini höwetlendirýän netijeli mali ykdysady gurallary ornaşdyrmak goýunça bir näçe tapşyryk berenligini aýdýar. Ýöne bu meseleniň içine girmeýär. Şu aralykda tewitlerden gelýän maglumatlar ýurdun ýene de bir agyr ýyl bilen ýüzbeýüz bolýanlygyny tasdikleýär. Bu ýylyň hatyrynyň umyt ýok. Buğday olmasa halk näme eder diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan Lewaply Daýhan aladasyny daşyna çykardy. Anonimlik şertinde uğurlaşan kärinneçileriň bir näçesiniň biri-birinden habarsyz ýagdaýdaky çaklamasyna görä şu ýyl Lewapda buğday öndürmek baradaky döwlet tapşyrygy gowy bolanyny 15% çemesi ýerine ýetirilýär. Balkan tewtinde bolsa döwlet tapşyrygy 5% ýerine ýetirilse hem zor boldugy. Tu ýetmedik buğdaýlaryň boýy bir garş.
baş gorkadıp suwsuz saralyp oturýarlar. Hökümet başlygyna aýdýan nälerlerde her ýyl gatylyň ýetkisiz daşalmagy hakyny gurrun edýär diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Azatlyk radiosu ýurtdaky suw ýetmezçiligi, öňkü ýyllardan gelýän dolanýaryş problemleri we owhuzulugyny giňeran korrupsiýa, şol sanyny suw nasotlarynyň ogurlanşy barada ýyl başyndan anyk maglumatlar berdi. Bu habarlar häzir boýalyp bilmän suwsuz saralyp oturan buğday meýdanlary, gowaça çygydy bilen bagly korrupsiýa faktlary arkaly hem tasdik bolýar. Dänu fara etraplaryny 2-3 niýetlenen tohumluk gowaça çygydyny ogurlap, hojalyk şertlerini ulanylýan enjamlar arkaly ýasama ýa öňürýän adamlaryň köpelmegi ýurtda öňden gelýän problemlaryň diňe bir netijesi. Bu hili ýagdaýlar tewitlerin ählisinde bar diýip ýerli synçylar aýdýar. Ýagdaýy gowy bilýän adamlaryň tasdiklamagyna görä, owhuzulugynaky ogurluklar owalardaky, etraplardaky jogapkar resmiler bilen alalaşyp, esasan olaryň ak pata bermegini amala aşyrlýar. Sovet döwrüne ýazylan türkmen romanlarynyň käbirini 1941-45-nji ýyllaryň uruşy döwrüne tohumluk buğday ogurlap, çağalaryny ýitiren ýa-da satan resmiler barada gurrun berilýärdi. Bugünkü günni goşadyrnak için näki ýagda gotlarynyň döremeginiň sebäbi hem ýurtdaky agyr ýagdaý, agyryk gytçylygy bilen bagly hasaplanýar. Odalky suw injineri Nur Muhammed Hanawyň radio bilen telefon söhbetdeşligini aýtmagyna görä, bu agyr ýagdaýyň düýbünde ýatan hakykatyň gizlenmegi owhuzulugynaky ýalňyşlygy hasy çuňlaşdyrýar. Türkmen hökümetini jogapkar wezipelerde işlen öňkü resmilerin köpüsiniň şol sanyny ykdysatçy Hudaýberdi Orazyň tasdiklamagyna görä Türkmenistan Sowetlaryň planly hojalyk dolanýaryşyny saklap galyp önüm önürjek adamlar üçin ähli şertiň döredilenligini gaýtalýar. Emma hakyky ýagdaý önüm önürjekler üçin näle korrupsiýa üçin şert döredilenligini gorkarýar.